Salam gadyrly dostlar, mehriban watandaşlar. Kanala hoş geldiňiz. Biziň bugünkü videomyza rus dilini öwrenmäge başlan we mektep okuwçylarymyz üçin nowatdaky 3-nji video sapagyny taýýarladym. Ondan hemen geliň sapaga girişelim. Tomoş etmekden lezzet alın. Bugünkü sapamyzyň ady çilen isimi, ýagny maşgala agdalary. Simya, maşgala. Çileni, simyi, maşgala agdalary. Rozdwinniki. Garyndaşlar. Mat, mama, gece. Ateş, ateş. Papa, kaka. Babuška, ene. Deduška, ata. Doç, kıysağı. Syn, oğul. Tёtya, dayda. Dядя, dayı. Brat, erkek doğan. Sestra, ayarlıgan. Deti, çağalar. Raditili, ene ata, ya da hosarları. Plemyannik, yegen, ýagny oglan aýdylýar. Plemyannica, yegen, ýagny yegen gyz. Rodnaya, sestra, dvoyrodnaya sestra, doğan oglan gyz. Ve kuzina, sıkan. Dvoyrodny, brat, dvoyrodny, brat, doğan oglan. Ve kuzen, sıkan. Jena, yan yollaş gelin. Muž, yan yollaş adam. Suprugi, her ayal. Vnučka, kıyız artık. Vnuk, artık. Dostlar, gelin indim olsa, geçen sapaklarımıza öwrenşimiz ýaly az çalışmalar bilen bilelikde söz toparlaryny öwrenelim. Ana, maya, mama. Ol meniň ejem. On, moy, papa. Ol meniň kakam. Ani, mayi, raditili. Olar meniň hosarlarym. On, moy, syn. Ol meniň oglum. Ana, maya, doç. Ol meniň gyzym. Ani, mayi, deti. Olar meniň çağalarym. On, moy, deduşka. Ol meniň atam. Ana, maya, babuška. Ol meniň enem. Ana, maya, vnučka. Ol meniň gyzagtygym. On, moy, vnuk. Ol meniň oglanagtygym. Vatandaşlar, şu ýerde biziň bir belläk geçmek zadymyz bar. Bilşimiz ýaly rus diline mujskoy, женskoy и средний род bar.
Olar biziň atlanýan adamlarymyzyň ýa-da zatlarymyzyň jynsyna görä az çalışmalara täsir edýär we sözlemde gelenler şol jynsyna ýa-da görnüşine görä üýtgedilýär. Şu ýerde görüşimiz ýaly. Eger sözlemiň eýesi mujskoý rodda gelse, onda moý peýdalanýar. Ýa-da mysal üçin jenskoý rodda gelse maya, sredny rod, ýagny jansy zatlarda gelse maya peýdalanýar we množstwny çysy eger köpük sanyna gelse, mysal üçin meniň galamlarym ýa-da meniň howslarlarym şonu maý peýdalanýar. Gelin dostlar, bu ýerde bir näçe mysal getirelim. 10 moý brat. Bu ýerde sözlemiň eýesi brat, ýagny mujskoý rod. Şonuň üçin moý peýdalanýar. Ana, maya, sestra. Bu ýerde bolsa dostlar, görüşimiz ýaly sestra, jenskoý rod. Şonuň üçin maya ulanýar. My, deti. Biz çağalar. Ya mama. Men ece. 10 moý plemyannik. Ol meniň yegenim. Na maya totya. Ol meniň daýdam. Ani maý rodstwenniki. Olar meniň garyndaşlarym. Buy maý bratya. Siz meniň doganlarym. Buy maý roditeli. Siz meniň ene atam. Ýa-da howslarlarym. Ey moý syn, sen meniň oglum. Ey moý dядя, sen meniň daýym. My semya. Biz maşgala. Ey maya plemyannica, sen meniň gyz yegenim. Ani maý babuška i deduška. Olar meniň enem we atam. Uy maý sestry, siz meniň gyz doganlarym. My rodstwenniki, biz ene atasy. Aha dostlar, biziň şu günkü öwrenip geçen sapaklarymyz şulardan ibaret. Size rus dilini öwrenmekde uly üstünlikler arzu edýän biziň kanalymyzdan daşlaşma, indiki videolarymyzda görüşýänçe hoş sag bolun.